Assalamu alaykum mehriban dostlar, eri vatandaşlar. Günnüzgün akşamız hayırlı olsun. Hayfı wagtda bizi tomosha edýän bolsaň, siz diýsen berekeler we bagtly näme sebäpdir? Herekede bereket ýede tomosha edýäňiz. Indi günü şerte geçýär. Bizim diýelim aýda 1-den 2-den nesibedenden herekede bereketimiz bäýteşimi diýsen gyzgyn sizin gollagyňyz münasip boldy, sizin gow kommentarlaryňyz, like-laryňyz hemme burdatlar biz ýyzarlaýar, tiýne tomosha edýär. Şoňa täzene biz işlemäge, hujuk we dörejiligimize ilham berýär. Şoň indi bir bugün Berkarar Tewdat Ninjaş merkezinde Ada Production'ın bilelikde günüňinden aýdýan podpisat etme, like, comment, iň esasy birinji nowat etmezdiňiz hökma suratda kommentariýada öz tesirlerinizi, pikirlerinizi, kommentariýaňyzy ýazmaly. Indi näme bizim esasy şertimiz nähili bolýan? Istoriýamyzy Instagramda paýlaşdyk. Mihmanlymyza, ýagny kim gatnaşyp gelse, gyýlar oglanlar çağırdyk. Gyýnasak da gyýlar gelmedi. Öňüm näçe tane patbiş gyýlamady ýazýarlar, gyýlar bilen baglanşyk diýip şertiňiz ýokmy? Bady gelen motoň şoňçynym gyýlar gelmedi, gyýlaryň baglanşyk şertimizi aýyrdyk. Oglanlar geldi. İň preden, iň wopaly oglanlar geldi. Şoň esasynda da bir gelen dostlarymyza berekeler diýip we gelen dostlarymyzyň ählijetini şu gepleşmede gatnaşdyrýar. Näme üçin? Sebäbi az urak geldi, köpräk gelen motor bizi çekdirjekdik. Iň wopalylar geldi, şoňa taýdan hemme jetini biz gatnaşdyraly. Onda kim oglanlar gelin taşalyň, ýigitler gelin dostlar, hani gelseňiz näme diýsen gyzykly bolar bu esasdan. Gowunç Dawud, Gowunç Döwlet, Bilwelet, Merdan, Gowunç Mergen, Gowunç Mudar. Ýüzüňe tanşy Mudar. Boldy, tuweleme. Bir-birinden görmege, tuweleme. Görüşmedi ýany baran sportsmenler bular tuweleme. Islenlik kilede, islenlik boýda ýigitlemez bar. Hoş gördük dostlar, gepleşigimizde herekede bereket ýedi. Indi şert bilen tanışdyrýan. Bilişmedi ýaly ýurdumyzda bir näçe dünýä belli meşhur brend magazynlar bar. Ýagny özüm ofisiýal resmi dealerler bolup herekede diýýär. Berkararda da bir näçe toşkular bar. Esasalar biri Waikiki, Altyn ýyllyk, Ava hem-de Mavi Türkmenistan. Şolar bilen baglanşyk oýnamady bolýar. Indi häzir men jady uty getirýär. Jady uty, ine jady utymyz geldi. Şoň üçin şo ýak adyt agzan magazynlarymyzyň atlardyr. Bizi tasyna çekýäňiz, üçten çeker her gerekleşip kimin netijesinde haýsy magazyn çykdy, şo magazynyň baglanşykly oýun oýnaýar. Düşünipmi? Nähili oýun, oýunum nähili bolýar. Belli wagtyň içinde 1444 men sany ýigderlikde goýmak halýan, şoň üçin 1444 manat we şeýle pul berdi. Eliňize berilen ok, ene kellämi şu pul dursun. 1444. Haýsy magazyna girseňiz, şol berilen bahadan geçmeýän maksimal şoňa goly harid almaly. Bir lay eşik almaly. Bir lay diýemezdi. Futbolka, jinsi, jorap, kuşup giýrenok. Jorapdan başlap jinsi, şortik bolsun, futbolka bolsun, batnik bolsun, içki ak, maykajyk bolsun, kepka, eçki tapaw diýok. Şu berilen baha 1444-den geçmek gadagyn. Bir adam haýlýar-da bir adam. Düşünip koýar, meselen sen şoňa girsen, belli wagt berilýär, wagtyň bir tarapyna çekýär. Şu wagtyň içinde şu summadan geçmeliler. Telefonuňyzy alýar, kelläň tapaplamaly. Birinjiden interaktiv durýar. Ondan ýatdy. Odan esasy berilen wagtyň geçmeliler. Berilen bahamy da 1444. Şoňa maksimalny kim golaý bolsa şuna geçmeliler. Kim näçe köp harid alsa. Meselen jorap 1 bolýar, jinsi 2, futbolka 3, mayka 4. Ýöne bir laydyr. 2 tane futbolka alyp bolanok. Bir batnik we bir batnik. Içki maykan alyp bolar. Kep galyp bilersen, kapçyk alyp bilersen, aksesuarlar bar, sagat alyp bilersen, brasletçikler, ýüzükler bar, şu ýerde bandankalar bar alyp bilersen. Sowgadymy näme? Kim ýeňiş gazansa, şu berilen wagtda ýetişip, berilen bahadan näçe arzan zat alsa, o näçe köp zat alsa, şu saýlan eşigi şoňky. Haýsy netijede, haýsy magazyna girip, meselen biriňiz Ava düşerseňiz, biriňiz Waikiki, biriňiz Altyn ýyl tapaw diýok. Saýlan eşiňiz aja harydyňyz. Kim maksimalny şu 1444-den az bolmaly, berilen wagtda ýetişmeli, berilen wagtymyzdan her türlü bolýar. Onu biler. Şertimi düşünükli soraglar barmy şu wagtdan soraýan? Soraglar barmy? Döwletler barmy soraglar? Ýok. Size sorag barmy? Soraňyz wagt kommentariýa beriň, soň okap, soň täze jogap berin. Onda näme? Şu ýerde 4 sany gatnaşan magazynlarymyz bar, brend magazynlarymyz, şolaň atlar dur. Häzir gedekleşdirip çygym.
şonu saylar. Ana barlap görelim. Ana. Aç filan. Hani ne kelime deyinler? Aha. Davudo altın yıllı bay bu. İrne vay ki. Ava mavi bolli inepler İtalyan. Vay ki çıktı madara. Aha. Ava bolli demek. Avada iki tane dostuma da avada tane. Nereden bilen dostum adın neydi? Mergancar. Avada iki tane, vay kikede iki tane bolli. Altın yılda biri, mavidir de biri. Ondan bir öğünü vay kikede öğünü dur, son için kendi taşlaşman vay kikede girer. Öğünü, inni. Ne yerine ben açıkça söyleyeyim, vaktim emedeli, vay kikede mümkün olsa birinci geçsin vay kikeler. İnni bir zadil utuyunu içinde tanımı var. İyiden uğradiyat, İyiden uğradiyat tanım herhalde tanım geliyor. İnni siz her kim öz mağadıyla biliyorsunuz. Şöyle belirlen mağadıyla, belirli vakt boluyor. Vaktlarım deysen çeklisim var, o da uğrağım var. Hani görülüyüm, neye gelin vaktları edilken. Sonuçta gelin, zadı utuyumuz geldi. İnni, gördüm içine serdin yiğitler. Bir bol ya, iki tane almak gerek ki. Ooo, madar. Hani görkün, yiğitlemede 3 minut 33 sekund. 1 minut 11 sekund. Bir iyi sayıl. Tutalmasan mı? Üçüncü yine mallar alıp bol ya. Mavidin mi? Bak ne açmıt bakalım içinde. Temkinse. Düğret etler yine önküse alacak. Bulmadık ya alak, eder alsın diye alak. Görkülü yitlemede de 2.22 ortanca bollayım. Görüşme diyali 3 tane tane var. 1.11, 2.22, 3.33. Son çuvatın içinde yerden Davut, Mergen, Nikim, Haykinger pişirdi. Bollu. Ay bollu. Kere dağıtan bol ya. Mergencan ne yani? 1.11. Avada 1.11. 2. Vakt. Görüşme diyali. Birlik, ikilik, üçlüğüm çıkıptır. Berekeler, yiğitler. Oklar koy, bollu, düşünüklü, vaktından düşünüklü. Cadıl utuyumu da işini yerine yetirdi. Sonuçta bir de gerekli idine bir koy verelim. Şimdi mehriban dostlar, gerekleşip girer, tadır bir buradan. Şertimiz esası. 1444 manat kelleğine aylık dursun. Berilen bakaş ol. Şunun artık geçmek kadağın. Vaktin var. Yine sanarağında açık arkayın hareket edip bilir, sen satlaşmalı oluyor. Bir qadarsan, qımmat qadarsan oluyor. Misal için bir futbolka deyirler. İnne gözüm getir. 1400 senin bir saat bağda. 1400 mesela belki 5 saat alsa kaydık yanın duruyor. O qadarsan oldan bilmem. Ay kovzadalı oturup kaydılar onu. 5 saat alın. Hem sağlı küp olmalı. Hem şu 1444'te geçmeli değil. Hem Berlin vakttan geçmeli değil. Vakt bollu mu? Ne var olmasa saklayas, bollu. İyiden son başka oyuncuların devam ediyor. Kaçın bilyat yengiciyim edeyim. Kimin utorunu? Sonunu bilyat. İn sonunu. Düşünüklü. Şerdimi tahtlarla düşünüklü değil mi? Yine gün başta bilyat doğru değil mi? Son için kimden açtık kap? Mıdar sen birini çek, ulu başta kiçi işler değil mi? Ne yaş ulluydun statüsü yok mu? Sonuçta ulluyan mı? Yaş. Neden bilen ullun? Kim? Bilen mi? Sen ne yaşasın da? 2002. Babı çıka diye. Sen ne mi? Bu yaşıma etmeyin yani. Onun hemen mıdar dostumuzdan birinci başlayan bu tuğulun bahtı olun bir hem şu sebebi hem Vaykiki çıktı. Vaykiki hiç 3 minut 33 sekund maksimal vakit. Şu vaktin içine de 1444'ten geçmeliler. Köpen radan var. Bollu hem de şertimi düşünüklü, oyunçulama düşünüklü. Hazır dinge mıdar bilen hem dostumuz yukarı qalyat, qarın oğlamız aşağıda qalyadır, firediyalar. Fikirlenýärler, näme atam kan, teretmek bolmagy gerekleşmär. Mıdar bilen işimiz diýip gaýdyr, soň sen bilen hem dowam eder. Onda näme dostlar? Dowam edýär. Ada Production, kerekde bereket, yedi, gittik. Bolýan ekran dostlar Ada Production tomaş edýär. Birinji oyunçymyz Bäfeşä 3.33, 3 minut 33 sekund wagt bar. Şoňa tarapynda da 1444'lerim geçmeli. Gittikmi? Siz taýynmy? Hökman pikirleňiz ýa-da siz ýetişerdiňizmi? 1 2 3 gitdi. Aha.
Sen üçün hil mi ya da bakatı mı? Bakatı Hil mi? Hil mi? Bolu haylar arkayın tuvaleme. En qımmat şort da şu mağazayında. Bolda şo o da. En qımmat ol. Tuvaleme. Sen özüne gerek rat gözleýärmi bu var? O gerek zaten. Adına gerek şortun yok mu? Näme plaja gitjek bolýarmy? Aynı bir batnik zat görjek. Aha. Yetişvermeli. Tuvaleme mehriban dostlar görüşmek ýaly. Birini şort yapıştı. En arkayın hareket edýärler. Tuvaleme 30 sekundaga geçti. İndik gelip Ýam dostumyza geçti gaty mi? hayal. Ýam bir mut bolýar da bu çakaçyny. Tuvaleme. Tamam aysa bulaşan ha. Bulaşan näme bulaşan? Ýa-da diýär sanyň bolmaly, sanam köp bolmaly. 1444 manatdan geçmeli däl. Aha. Kerda gatnaşakmy? Sen 1 minutda 2 jar short çygarlyňmy dar? Sen utosun gelen ne goýdy? Utosum gel ya. Renki taýlanmy? Ey renki. O gyrdan kol. Balmaýar. Utba bir mundun geçdi ya. Qatar qaýyndan. O dinamlar ya shopping edýärler, öýdäkler ya şonu ýalakla. Ay tanıştıramazın ya. Gorýat pulun kän öýdäne? Yok, Hadi pullar. tereden okyan tuvaleme. Şu bir joran kazandymy? Yok, näçe stok var, stok san köpä. Bilen bir ýok. Näme biri? Yok. Ine. Çok nipirda ýatsa. Stok ne prodaýutsa? Yok. Bir hadawyny aýdan ok bu. Para da 1 we 2 we 3 we 4 we 5 6 we 7 stok bolýar. San bolýam girýär. Sany girýär o. Ay bollanmy meni. Sany oýunçak girýär. Sany oýunçak girýär. Ya tuwatyňa geçdimi dar, bolçak. Tijen. Razmerine teredin ol. Teredim o, yetişim ola men, niye de teredim? Teredim o, teredde bir. Özüňe gidýärdiň bu zadan mana. O, Giden özüm maňa gidýärdim. eliňe berdi. Balan Ana şorty, şerdaram durduç. futbolka. Yedi maňa diýiniň Ha kep, dalarlar keldi. kep. Ha, o günün geçmedi ýara. O. Hana mugut kep kaban, ana şon kyny. Yo, o gerek. Şu kep kan çarşar wagty boldy. Bir güýde baýguş çarşaýdy. Boýuma maýatyna baýguş boşmo. garyp bir şok diýär şok. Boşmo, boýuma maýatyna. Alp berer. Haydi sarın geçecekmi? Yok, Da bu- sarın alsana de. Sarın alsana. Kakras adıfra dağıtı renkler solarda var. Kana. Bu Gül olmazsa ya. olýar dämi? Alı vermeli tuvalet. Bular jens koýdun. Yo, bäde jens klatty, bu murskoy tazy arkayın var. Ay bollan şunu Haydi bana. evet. 2 yarım molly. 2 yarım bir mundun mally. Aha. Bakatna da seredim ama. Gerekken gowgapçyklar da atlar, ýazak da atlar gerekken. Oturacak gerek gider. Bol tuvaleme. Bir zat diýdiň ha. Bir lay bolmaly. Näme futbol kallyň, şort çygarlyň, remen allyň, jorab allyň ha. Ha. Başga kepka dallyň. Berekella. Andy plak kalmala. Ha. Jorab stok, paçka 7 tane var. 7 stok bolýarmy? Ha? 1 stok bolýarmy? Ha, bir emin adam, madar 1 stok bolýan eken. Dogry atdynmy? Ha, yo jorab 1 tane öýdýänler. Bolýar. Ha, 7 tane garat. 30 sekund Plak wagtyň aldy. kamyşlar. Ha? Plak Hiç kamyşlar. kesik o, ya onu almak bolan. Onun bar ama gerek. Ne şunar bilýän gerek bolsa. Ya alma şort çıkman. Bala sen sal bilýän. Yok paçen sigaret. Ha. Bir şort çıkmalan. Ala, maňa minne soran wagt, ýene 13 sekundyň aldy. Ay boldy diýsen. Boldy. Yo short. Bu plak koýup bir short çykarlyň atyn. Yo bolan ok, boýmar bolýan. Short çykarlyň atyn. Onda ýene 10 sekund goşan. Yok, 2, 1, stop. Boldy, köp sag bol. Odajan köp sag bol. Bunu geýberjek pakam. Yo, getir op içine. Soň, utsoň geýerdiň. Ine mehriban dostlar, modar dostumuz gerekli hareketlerini aldy. Näme esasında bunu saýladyň men düşünmedim. Ýa gaty arkay hareket etdiňmi sen? Arkayı hareket etdim zatken yaman saylap geçip bilem o. Saýlap geçim o. Ni öýüňe mesem utsam, şu zatda taň gerekdimi? Gerek. Short, uşak gerek. Ýene men birinjilik görýän short, uşak takylýanyny. Jinsi var açında şoň üçin aldım. Han jeans barmy? Jins aldım dämi men? Aldyma? Ne jeans ama. Ýöne bir laýa giren okda, bir laýa giýmeliňde. Futbolka da var ha. Ya düşünmedim. Bir lay. Ya shorts kada jeans haýdan moda bir saýlama bolýan. Bir aýyrman bolýas. Shorts gaýra aýly. Shorts bolýar, shorts aýry. Bir lay giýilmeli, şertim detan şol, bir lay giýilmeli. Müşahede etjek eken, şundan beýeşe köpman näle. Jeansing ba, futbolkaň ba, demeliňe jorab. Bolly tuwalem, şu tuwalem. Stilini bir goşuladan erbedem de, berekella, gutlaýas. Onda näme ikinji dostumuz, döwledem gelýär. Döwlet şu näme? Ha? Näme? Torba. Ýöne bu kasaby girýän näler? Torba goýup gitmeli. Inni ýaňy sen görmediň, soňa wizyda esasynda soň bir tip gepleşýän görürsiň bolyn. Diýsen arkay hareket etdi. Tan şu arkayçylyk bolar öýdýärmi? Ýa-da diýen 1 minut 11 sekund wagtyň bar.
bir lay eşik gelme. Bir lay diýemizde ya shorts ya jeans, hazırda bir haýlama bolýar. Jorap, jeans, short hersinden bir lay giyinip bilýärsiň. Aksesuarlarym giyir, aksesuar diýemi ya gapçyk diýdi, kepka we bandanka we sumkaçyk bar. 1444 mandyňa pulum bardyr. Şonu geçmek gadagyn. Taýinmedi olaça. Wagt bitti. Ýalan. 1 minut 10 sekund bolat. Wagt azdyr. Çap kerek etmän bolýar. 1 minut 10 sekund. Özüň gerekli zatlar alýarmy ýa, näme? Soňda alýarmy? Onu Yem ýa geçdi ara, 30 sekundun geçdi. Çarptaş 10 sekund, ýene de 50 sekund wagtyňa bir laýda bir futbol galyň bolly süňe zadar bilen ony diňe aýaňar bilen short galyňmy? Jeans ha, bollyny jeans at bilen dätin. Ýa-da short ýa-da jeansy. Ýa-da taýdan eşigin teňki bolýar. Şoň gerekli zadar birden utsaň gerek bolar. 30 sekund, 30 sekund bolly, 30 sekundun geçdi. Tijen döretsen, näme gerek bolsa. Buna ýem aldyň, bäri kömek edýär bolar. Al bilýän, joraba bilýän, bror al bilýän. 40 sekund bolly. 40 sekund wagt aldy. Hem ýeňi bolmagy sen täze wagtyňa map, mümkinçiligim diýsem köp. Dawat, alyp bilen guşa alyp bilersiň, gap çygaryp bilersiň. Oho, 50 sekund bolly, 50 sekund bolly. Ýene 20 sekund wagtyň aly. Berekelap pulum, pulun telefonuň wagtyň kän öýdäti bolmy. Bolly dawat al bilýän, başga näme al bilýän? Başka ılgap bilýän, diňe başga da öýdilen ok, wagtyň al. 4 sekund. Tijen, koğuş alyp bilen ok, koğuş çypyk alyp bilen ok. Aýtdy. Döret wagt. Bolly. Stop. Bolly. Berekella döretçan. Dene dur. Ne gurulşaly? Näme aljyragyny göründüň? Näme üçin? Näme üçin ýetişmärni öýtdiňmi? Wagt adı bolan. Ýöne şonda da wagt ala garamadan bir futbol koçy aldyň, bolemy? Näme pegdy? Xitay Ýapança dur. Näme ýalydy? Ay. Şunu oka bilen okmy? Oka. Ýani menem okadım. Arpaýyn ol. Bolemy? Futbol koçy geýdim, ha? Ýedinenem şortçyk geýdim. Ewede da gelişýär, ha? Geçe, indi razmerim. Aslında hem razmeye gidiyor. Eski yan. Bahada seyretmedin mi? Eski yan mı? Berek, es görüp aldın mı? Es var eken, tuğulim es. Berek yala es sayı yaptır. Bahada görüp aldın. Valla bu görün ha. Yemin mantıya geçtim. Ne kadar moça bir mümkün valla. Çünkü bir mümkün mü? Ay bolýar, belki utardyň, hadi olar. Edi ýerde bolsa, belki utardyň. Hemme zat gowy bolar. Ala detme. Bu bir zagalya, ýörünne elik bolsam ýany giderik. Mehriban dostlar, tomuşa diýem, 4 sany oýunçymyz galy, 4 magazyny galy. Ýok, 23 magazyny galy. Ýöne gynanlyk, näme gynanlyk? Mehriban dinarlar, gynanlyk gelen moldamyz. Etdim şoýan oýnardyňlar. Inde kadar geçerdi. Birali koşulýany meşhur brendlerin dinarlar üçin Tottenham magazyny başlardan. Tottenham magazyny olsa, mehriban dinarlar bäteş bilen öýrem şular. 50% skidka dowam edýär. Dinarlar gyýlar get bilmediňi ýönem bäteşe gatnaşyp bilmedenlerden gelen Tottenham dowdaýda tutmasadan iki taklifni resmi jilleri o şu ýerde bar. Şoň üçin gyýlanma. Näme ýa-da indi toşgama Tottenham derlenim mal. Ine mehriban dostlar, bir mawin giýerletinde durs. 2 minut 22 sekund wagtyň bar. Ýatda diýen doluçan bir la aýlmasaň. Bir futbol ýa-da bir batnik, bir jeans ýa-da bir shortsyk. Bundan içine köp sada tygar dämi? Işi kömek edem dok, boş hiç şey soğut ýa hiç şey kepka ýok. Senki taýinmi? Ad production. Bir de tomjeden dostlar taýinmi? Hani dolu düşünü vardı o diýip, wagtyň gitdi. 2 minut 22 sekundda bir la geymin. Atir geyip geçişerdiňmi dostlar? Aha. Balak näçin razmega ýaňy dolut? Menmi? Hawa, näçin bilýärmi ýa? Bilýänmi? Hergerek alaňda güni çapdan oturýarmy ýa-da näme? Tiktirme, kiçilip atylýa gatnamaly ýeriň bolýarmy? Gatnayan diýen dogonma. Gowan diýen kim şo? Hawa. Tuwalamen. Beşikan aýyrjak bolup ken wagtyň edip oturma. Al beşikan o ýerine alar arky ala detme. Yarım sekund wagtyňa çykdy. Bir jeansy, bir futbolka aldyk. Gerek geldi kuşaga. Kuşaga alyp bilersiň, kuşaga mümkinçilikken. Näçe ýara almadyň? Gowaşly. Näçe bir cowboys kina, şey açyp oýnardylar cowboyska gowaly. Saýagda. Meňe fantaziýam bolýar. Där soň kesmän goýun.
Aha. Qıylan qapçıqallyňmy? Awa. Tuğulum, 1444 man tacak bolýasyň ha içinde. Başga näme alyp bolaryň? Meňe gözüme görün, niye başga alyp biläjek zatlaryň? Men aýdyp bilemokda. Başga alyp biläjek zat. O zatlar gerekmi? Üçüncü adım kakoni. Tüyüt gerek zat bar ki, ne çünküler? Yok sana değişler. Aha. Onu alyp bilersen, onu alyp bilersin. Öne bilemok. Baxa, kaptırına götüräýsen ne tacak bolup ala det oturma. Kasabaly aýat bolýar ala detme. Aha, wagtyň entägä bar. Bir de senne mavi mihmanhöre bilen peýdalanýar. Ökma gelýär, zada jok bolup durmaň. Mavi süýjütem, iýlik süýjülerde tapawutlygy bar. Sebäbi Ýürüte ustam hojaýan dostumuz bar. Mavi Kristavich lokumunda barapda terk edýär. Aýnyp durdyňmy? Bu saçrak goýan. Wagtyny tak bar. Şoňçyn wagtyny tak bar, arkaýyn hiç bojekene. Niti ben näme alyp bilersiň? Näme aldyň? Hem bir aldyňmy? Yo. Näme aldyň? Tum kaldyň, kapçyk aldyň. Aldım. Aha. Aldım. Alpyjak atdyňa bar. Ulu halka dakan okmy? Bir futbol kaldyň, baýtyň alyp bilen ok. Alpyjak adyň bar ahy. Aha, wagtyň alýar. Ay pul. Kapçyk aldyň. Aldım ondan. Bir lan. Kapçyk dedi, şunu alyp bilerdi bolýar. Al bilen ok. Näme alyp bilen ok? Sortik. Aha, men gözüme bir adam gördi, onu alyp bilýän. Aha. 1 2 bolle döwlet. Geldi. Sum kaldyň, berekella diýen. Bahar gördüňmi şunu beni? Yok. Yorumok diýdi. Ne çözüm kaldyň o geceräk alyp bilen okmy? Bir hasap görelim. Da bir jinsimiz bar, bir futbol kojumuz bar, jorap biri, kapçyk bir, berekella. Be, näme üçin näme kapçyk? Udobly mustanma. Aha. Jüýüňe girýär dogry dämi? Bak adam içinde durur eken ha bu. Bunu bakalım görüp geçtin mi? Yok. Görüp geçmedin. Bulan bar. Bollu, kabul ediyaz. Bir oda devam ediyaz. Yine yürütülen için 6 yılın firmanını paketi belki netideniden şu mağaziyinden alacak zaattan yenici bolaysan şu paketi bilen bilelekte alıp gidiyen. Alıp gidilmeden hem tamam yerine koyuyorsun. Ne açmadın o? 2020 skon. Ne açıp pulun var? 1444. Ava, mesela kıyıt kaça stratejiyan neye gelip olur? Neye metçege, neye bilen aşacak? Stratejigam ilk kostyum alıp görsem kam dedim. Sonra pul yetmän köp zat alıp bilmerdim. Aha. Sonra inni näýlik batnik koýnak abyşna. Ada şuat. Dan moment belli bir eşiktan gerek. Hawa, o koyuşk, ne customer haýlap bilemok diýen. Şoň üçin düşünükli. Özüm şuat ýaňyşmadyk 30% 60'am 60% çenli arzanydyş 6 ýylda dowam edýär. Şoň üçin bir de gatnaşyp berkäler dawat dostum ýeňiňi bolar. Siz gatnaşmadan adam gelip söwda edip bilýäňiz. Gatnaşan ýaly özüňizi bakana bilen gelingdi. 2 minut 20 sekundyň içinde söwda edip bilýäňizmi? Özüňizden barlap görüň. Onda näme? Dawatsan 2 minut 20 sekund wagtyň ma 1444 manadyň amma. Onu wa sen üçin wagt gitdi. Gitti wagt gitdi. Mehriban dostlar üstüne ardy bodelim. Ada production buraya çartyrga ýa-da ýeteli. 6 ýyldan hili hakda, 6 ýyldan brendli hakda kän reklam etmek gerekdi. Sebäbi öýle bir 6 ýyl diýeni ýetip. Şoň üçin 6 ýyldan predstawiýetçilik kimka? Kim? oklar. Art stilist dayan. Şa gördüm tanar belki tanıyanlar. Aha, koynak gitti. Bir beş koynakların bir yeri mi? Olur. Arada bizim gelimizde reklam ettik yarınızda bolsa. Yuyan ütü etmegiyme. Şu koynaklardan mı? Gerekli mi? Mahir de femine TikTok yıllarda altın yıldan kala tuğuleme. Terda geleli beri TikTok'ta bu 7 brand tuğulem girmedi diye. Şoň üçin kardeşlerine yılgırıp etmeli. Yani bir tüyüs men gow yermekeni bakana bilen adata daş özüm görünüp durursaňyz. Şoň üçin mehriban dostlar gelýäňiz 6 ýylda söwda edýäňiz. Söwda etmeden adam şeýle gelip suw içip gitdiň adam sen suw içip gitdiň hiç sat almadyň diýenok. Şu magazyňlar 6 ýylda şol sebäbi gelen mihman, gelen müşteri olar üçin altyn telede ýylda deňelýär. Şoň üçin gelin tölemek çynym okuwça taýyny görýän odana. Näçe kurs? Ikinci kursa geçtim. İkinci kurs nerede okuyan? Medeniyetde okuyan. İkinci yıl talip, berekele, kuşak allık, söyleme. Giysen olayam ya, kuşak taktan olayam mı? Köyüne kallın. Aha, gittik köyüne kallın.
bala gallan, Gaz. rasmen ötede gazdı gallan. Takı yok, altında da takı yok orta gerek. Çorap var ya. Ne o çorap var ya şuna bakın, şuna bakın. Odan ya koşun, koşun. Başka vaat da geldi. Aha, marka da var gerek bu. Bilemek yani. Kineme baka hiç seyredem yok. Tuvaleme ber katnap görür, gelip görünürdün mü gidiyen? Ay ön Bir vaqtda seyredem yok. Git, git uyumamesene. Vaqtda seyretmele. Yine 30 sekund yalı vaqtın var. 30 sekund ya ne malın? Ne malın? Ona parana oydayan. Alır parık yani. Havana koyay onun yerine. Ona oyaylı, o tayını koyuyor. Onu alıp bilemedik. Onu diyor dava model aldırmadık. Maykal bilersen, maykal bilersen. Vaqtımız olsa başka näme lay? Köyüne gallın. Aha. Yemin men gözüme görünýän zada var. Berekella, gördüm, duydu. 3 2 1 0 bolly. 2:22 goşmaça sot sekundam bolly. Indi gelenli. Şeýle duralım. Tak, 1444 manat pulum vardı. Bahalaryny ferip geçdinmi? Bakalarını seyretmedim. Esasi şu alcakladım. Köp bolsun deyip. Köp bolsun. Köyüne gallyk, bala gallyk, hilere mi diýsen go bala. Kuşa gallyk. Kuşak ekran ve kuşum ekranıdır ha. Ay kovuşan. Arar. Ani kuşum tipo da nekde bir kısot. Kapçıma tüstin. Tü billi şunu yani göz milyon zat badiydi morin. Tü talip nemes ben zaten o üçünüm tuğulam yok. Emme zat yeterlik gerekli pul yılda. Belki terim getpeşimizde yeniş kazansan 6 yıldan şey Afganistan yılında münasip. Borsan daha uçan kutlayan. Onun näme? Inni kilometrede geçelim. Inni toçkamız kim? Hazır görür. Yürü onu bilemen gittik. Inni sen stratejiýaň nähir bar? Eýle dostlarymyz öňünden duýdurlarmy, aýtlarmy? Häzir plan hire getdik diýip hiç misaýdan okmaýar. Ýöne adam mergine nişana diýsen onu gün urganlardan bolmaly. Awada ýede bir etdi hemmesem gowy, bu has gowy, hasapy niýet eder näme? Men gördüm onu prostawyçyly. Şu awgust aýy indiki aýlarda da men şurada näme täze gyryp bolsa, patpiskama dostlarıma getirip berýän. Sen näde gördüň buny? Bärini. Men de Instagram historiamda. Ana sağ ol. İlerleyenlerden mi? Подписчик. Sağ ol. Şonun için film Gonçmelayev Ad Production'a patpisin de olsanız Ad Production YouTube takibine Gonçmelayev sağda olmadan elbette Instagram takibine koşulun. İnne koş oho beni avada biz birinci katda yerleşýär. Ramsey Gonçsu yine Ramsey avan Gonçsu biz mediyari bir yerde Mehriban Halifamız ağamız Hacı ağamız Mirin An Muhammedov'un prostavyç lokumunu Türkmenistan resmi dil lokumunu hareket eden Ramsey'de de hemişe görüşme diyarı 60 götürme çenni ardanış devam ediyor. Bakın öyle onun yahtta diyor yani bu esası bahsetmişimizde bizim bahsetmişimiz Ava brandinden devam eder. Ona da Mergencan katlaşır. Mergencan, görünün. Mergencan, ne sen paketin? Hem zat sanın köp bolmaly, hem de hem baka bolmaly. Wagtym 2 minut 3:33 mi? Yok. Emin ota popcorn var. Görürüz garqyna kino. O saat versen ma bolýar. Ýatadan hem harit sanın köp bolmaly, hem de baka. Bolly. Onu näme? Mehriban tamaşaçylar, dostlar, mergen üçin berilen wagt 3:33. O wagty mergen sen üçin gitdik. Ýok. Ýatadan mehriban dostlar, tamaşaçylar bir de görýärmiňiz. Hem avada, hem ýa-da magazinlerde da baýtykda däl. 6 ýylda kortuna avada hemmesini alýaňa da harydy, alyp akly öňüde gaýdy bilýäňiz. O nähili öňünden hiç şeýle tölegisiz 6 ay garaşaryna isän harytlaňyz alyp bilýär. Bar etmedäňiz pasportyňyzdan kopýasyny goýmaly. Şonuň üçin geliň, howlugyň sizem şu mümkinçlikden peýda ölen üstesine de hemişe de skitkada 30, 60, 50, 40 10, 20 bile değişir. Diňi 30, 40, 50, 60. Ona näde mergene hawar sen entewadaryň okmy? Ha 3 saat wagt köp adam son ýalakda arkay hareket edýär. Ya wagt köpüne bir suba, ýa-da diýär, her ýerek barýan suwukman badyr. Arçylyk mutlak Mahmet otursa şu an. Arçylyk ýapar bolýar. Diňe sözüm ýapar. Bahane arçylyk gelirsiňiz de. Näde reklam etmeli goýpdy. Ne mergencan tuwada gerek saatmy saň azatlar. Jüwe saataga bolýar, bir mündüň ýöne bir adam alaň ok, bir mündüňem gitdi. Bir adam alaň ok, bir mündüň ýöne suw oňordaňa oturup içmeli hem sağlyk üçin peýdaly.
Diýsen gowy suwla ýönüp, ýa altynda da suwuşdym ýöne awaň suwy. Başgaça näme goýýaňyz? Awaň tagam, awaň suw başgaça diýen, elize näme dense. Bu berde bakana bilen awaň reklam aýlany ver we görbermeli. Äleňiň, awaň TikTok'a gaýban iýerlermezseniz, bunu tanamarsynız. Iýler bilen etçiňiz ýok diýse diýerler. Etçiňiz kyrmy tanaýyn ýa ýok etçiňi tanadynlar. TikTok blogerlarynyň biri näme diýen? Bolan soň men innikide şeysem wagtym bolu diýmekdir. Aha, bançyk gerek o tüýsü näme bilen gelişäje bolsa, bançyk bilen gelişäje bançyka taqtan. Aha, duhgat gerekkämi? Käme duhuy? Duhap bilerdim, jins alyp bilerdim. Ýöne men şu taýda iň ardan jinsiň näde duranyny bilýänmi? Men aýdyp bilemok bu oýnyň şerti. Şoň üçin mehriban dostlar ýetişýär, dedi ýatda diýär, bu oýnymyz bereket. Aha. 1 minutun galy. Rono 1 minutun galy. 1 minutda ýetişerdiňmi, ýetişmerdiňmi onu bilemok. Bir kast näçe bardyň? Ýaman paketiň ady görünýär. Ullu paket berekella gowy ýerek bardyň, çalaja kömege deýil. Berekella pulun kän ahyr 1444 manada bir lay awadan giyinip bolýar. Arada jinsiz futbol kozu galýan, jorapçy galýan. Wagtyň adaly Amerikancan okuny şanaň diýen şowlu bolsun. Bäde de görünýär, wagtymyzdy diýen çäkdirek. Şoň üçin oňa çyna ýatda diýär, mehriban dostlar, ady production'na görýär, şu herekete bereken ýedi. Iň esas etjek haýyşdymyz mümkin bolsa öz pikirleriňizi garaşdyryňyz ýazyň. Bir näme oýunlar görmek isleýän, onuň ýazypdylaryň şolaryň her bir kommentar okuýar, bir öýlemizde like çygar, klassa goýar, şu klass goýandan biri men. Şoň üçin sizin pikiriňiz üçin diýen wajyp, sizin şu pikiriňizi bilen, sizin bir ilham bolan, dörejek bolan öwrüňizi artdyrýar. Şoň üçin haýyş edýär. Remen üçin balaganlygyň sen. Tuğlama. Akrimenandan bir kilik bolacakmı? 10 sekund wagtyň galy mergen. 10 sekund wagt galy. 10 sekund wagt galy. 3 2 boldy. Wagtyň jemlerini. Endi mergen jan gel. Nem agry kynly, nem alýan? Duhallyňa. Duhyň bakat ýok hadyr. Şun karobkasyna tap bermeňe taş edýär. Tapar bakadan bilmek üçin. Aha, bu näme taýakmy? 5 ýyl kamy? 5 ýyl bilen alypdyr. Bolýa 5 ýyl. 5 ýyl tanyň ýerýän näler? Ondan duýdurýan. Ýöne sen iki tak oýunçy bahany feredip aldyň. Ýöne goýdum mele näde mergen sen ne? Futbolko aýaňam joraply. Guşoňam bar. Ýöne balagyň ýok. O näme geli bolýar? Gözüň näde gözüň getirýär? Bahalar gymmat ol razmerin. Razmer feretdiňmi? Ardan bakada başa skitka bakada fereden näde? Şol başdakylar, şol başdaky durany skidişni duranlardy. Şolar 4-den, 3-den, 5-den mady. Sen gönü ýok bakada ba. Men aýtdym görkezär. Sen gönü ýyzdan başlady. Men aýtdym ýa-ni ardan duranlar bar taýda 4-den, 5-den jiýsam mady. Ýöne men aýt oturmaýan ýa-ni atdy o her son kadar inmerden gelip gün yürütüp emedi barlyk. Awa bakada aç üt koşurar. Ýöne sen sezon boýunça giyip utjak bolsaň, yürütüp sezondan şortçyklar bady. Skitkada utmak üçin bar meselen. Utmak üçin utordum bularmy alanmasaň. Ýöne näme şu utmadym. Bek utordum. Bilemez o erekler näçe adarly, näçe mantygaly hiç say bilemez o. Ýöne biz bir zady bilýär. Indi gelecek merdan mergen ýaly arkaýnaşyp aýlanmaga mümkinçiligi ýok, wagtam ýok. Näme şu diýär? Bari 1 minut 11 sekund wagt galy. Mene gutlaýan köp sawtana ýetýär, üstüne gardy edýän. Belki bir soňgadam sen alarsyň, belki almarsyň, ony gepleşiň toňuny ýokman biler. Bile bolsa merdan bilen gepleşigimizi dowam ederiz. Round number 2. Merdan, sen diýsen şowly ýigit, bilýärmi? Bir hili vizonçyktara, näme üçin vizonçyk bilýär? O 1 minutda giden wagtyň bar bilýärmi? 1 minut 10 sekundda bilýärmi? Sen zat alyp bolmaýanyny bilýärmi? Hiç saat ýetişmeýär. Ýöne sen sportsmen bolan ylgaly äne müşahede etmezmi? Get äne men getirme dakyny äne. Men silme geçeceğim ýaly. Geçtim ama. Boljakmy? Vallahi bu ben soğut. Bu galy, bunun goşmaç halit. Ne? Merdancan paketiň awan firmanyň paketi. Bir gedek jaňa hakkan wagtyň başlaýar, ikinji gedek jaňa eşitdiň, wagtyň jemlenenligini aýdýan. 1 minut
11 sekund wagtyň bar. Ol wagt bolsa merdan seň üçin gitti. Golley. Gitti. Aha gaz we baçyjy galdy. 200 gerek zat. Aýr sen gopar alyp on seret oturma sen gop wagty seret arkyny ýerine goýýar. Kapçyk gitti. Tuğleme hiç bakasır etmeyen merdan hiç tuğleme. Näme hata bu zatlar alýar? Näme alýar? Ne bilen tam kömek etjek goýan, kömek etmek öyle asly bulaşdyrmak we ýalňyşdyrmak. Form razmer herden okey bolýar saňa. Birden uly bolsa maňa berýärsiň bolýar dämi? Bol sözüňde dur uly bolsa maňa berýär. Bol. Gerek radyňdan başga me? Baba me burama gerekmi? Yok bu hava giren no sana giren ok. Oturasın skitka. Başka näme alaýyn? 20 sekund wagtyň alyny bilemok. Bol wagtyň çäkli. Bol. Näme alyň? Näme ala gara köýne alyň? Owadan köý ayak. Aha gara köýne alyň. Başka zat bar, ýene de wagtyň bar. Näme alyp bilýän başka? Näme alyp bilýän? Alyp biljek wagtyň barmy? Bir on jaňjaga gidýär. Jaňjaga gitdik jaňjaga. Bollan başgadan. Bilemok, iki adat bilemok, köýnek ýa-da futbol aýdamada birini saýla. Wagtyň adaly. 4. Başka näme bilýän? Başka näme bilýän? Wagt bolly. Koy. Jaňdan soň bolly. Anini gorýas. 1 minut 11 sekund nämeler aldyň? Stil noglan no sen o. Dema stil noglan bilýänmi? O göçera şuňdan işte. Baka ferede ýene men iň gyzykly ýene. Näet? Görürsiň häzir. Häzir hemme zady görürsiň. Nerdanjan? Bu namalýas? Bu köýnek amalýas. Köýnek leon gowmakda. Bolýar, nerdanjan? Putdy bolsun, beşiklerini bilemok. Mümkin öňünden zarany aýdyp bir goýun. Hajaby boldy. Men buny umyt netip bolsa, onda näme? Kim 6-njy ýerde, kim 4-de, 3-de, 2-de we iň esasy kim haýsy bayraga munasip boldy, öz haýrat eşigini kim aldy, onu häzir biz bileriz. Bolýar, dowam edýär. Erdanjan, sag bolun. Yine mehriban dostlar, dinleşimiz ýaly herekede bereket 7-de. Näme üçindir 6 sanak sebäbi iň gopallar gatnaşýarlar. 6 sanak gatnaşjymyz görüşmeli ýaly dur hemmeden diýdiň seriozny, hemmeden men ýeňiňji, men haýran eşiklemedi görüň. Ýöne käbeler hokmar ýeňiňji bir sanak bolar, iki ýeňiňji ýöne 5-de diýdiň ýylgyş bilen giderdiňiz dogry däm galan 5-de kim ýeňiňji bolmadyk bu. Sebäbi esasat ni победа, а участие. Şoňa birinji gatnaşmak, ondan soň ýeňişler däri. Şoň üçin hem birinjiden biziň dostlarymyz hem ýüzlerini seredin, hem de saýlan eşiklerini. Siz baha berbilersiňiz, näme şoňa ýaly haýt ýene bir tetbir ýazyp bilýäňiz. Zritelski simpatiýa diýip bir zat bagdary. Kimiň biziň gatnaşan dostlarymyzyň saýlan eşikleri de hat ýakyn, hat gowur ýa, şoň üçin atlaryny okman belläň bir dostlarymyzdan öýler okar ýaly. Şoň üçin giýinen eşikler içinden hem dogry giýinýärlermi, dogry saýda atdyrlarmy. Onda näme mehriban dostlar, ýigitler, görüşmedi ýaly mehriban tomşaşlar, biziň gepleşmemiz bu sany 4 sany meşhur brend, hemmesem ýurdumyzdaky resmi dealerleri berqarar Suda Dinaş merkezi ýerleşýär. 1-nji, 2-nji, 3-nji gatlaryna Waikiki 6-njy ýylda mawi hemde iň esasy awa. Indi mehriban dostlar 6-njy ýerden 1-nji ýere çenni gideriz. Indi hanymlar we jenaplar. Herekede bereket atdy bähteşikli gepleşmeden 7-nji sanyny 6-njy orna munasip bolan kimdir öýdýän? Kimdir öýdýän? Bilemokmy? Bolýar, bu bilenok. Sen bilýänmi? Men. Näme üçin sendir öýdýän? Balak iň gymmaty. Balak iň kaçym gördüň onu sen? Sen balak eýlen aldyň ýa-ni daşyna. Ha, Erbet güllüň da. Erbet güllüň am. Köpmäk şuňa diýdim. Bolýar 6-njy ýerde 6 ýylly Dawud dostumyz balak bahasyny seretdiňmi? 1049 manat 30 teňe, 30% skitkada wagty şo. Ýöne diýdiň kaçda gowul, ýöne iň gymmat balak näçe garjyroňda? Iň gymmat balak. Ay bilemem. Gymmat bilemok ha? Ýa. 6-njy orun, 6 ýylly Dawud. Opşi bahan näçe diňini biletin gelýärmi?
Opş näçe manatlyk suwdadan bilesin gelýärmi? Bilesin gelýär. Ýöne sen goşmy alyp 1 2 3 4 5 6 7 sany haryda alypsyň. Opş bakaňam öğretmen. Opş bakaňam 3338 manat 10 teňe. 10 teňe gamba. Senin bu yıl taliplerin yaman kımmatlı şokola diyorlar. Spencan'dan hem köp bolýarmy? Birla ya. Bolýar. Liýany ýok. Ýöne talip hakkında hem kımmat bolýar. Ýok, köp talip hakkı täna. Näçe bolýar talip hakkı? 1100 mi? He. 2 ýyllap aç oturmalylar. Bunca keýlişip koýdylar. Yo talip keserdik bolýarlar be. Bolýar. Çakalla oturmadylar. Sen dilmorsun bola diýip başga datlary bir köçekdiň meden. Tamam. Bolýar, dawçan gutlayan altyn ýa-da gaýçak bolýarmy? Orada elbet orasynda kimi ýeňişsin biletin gelýär, dogry dämi? Gatnaşan üçin köp sag bol. Wagtyny sarf edip bilen bolan wagty geçirýän üçin köp sag bol. Gileňe eňe sag gynanýarmy? Wagtyň normal geçdimi? Dostan ölen geçdi, boldy. 6-njy orunna Behraman dostlar, tiňe şunu diýäli, 6 ýyllyk daw. Inni bolsa 5-nji orunna kim durýan? Da tiň kirim tile. 5-nji orun. Kim durýan? Elsi Waykika girenler. Waykiki. Haýsy? İkinci giren. Döwlet ha. Döwlet 5-nji orunda durýan ha. Bolýar 5-nji orundaky dostumyz birinji men summany aýtjak. Jemi näçe manatlyk sowda etdi? Ol bolsa 3171 manat 50 teňe. Olam kim diýdiň? Döwletde. Billin ogradan näme? Bu aradan birinji ýerde duran Merdan nosumyz Awadan 3171. Şu summa kelläňde aýlanyp dursun bolýarmy? Hemişede. Iň gymmat näme durýan şu ýerde? 900 manatlyk kaşlyok. Yo, almadyk bolsaň ýöne sen jemi Son bakat näçe şunu aljak. aljakmy bolýar? Jemi 6 predmet alpsyň sen? 6 predmet alpsyň, 6 san haryda alpsyň. Bu bakat 200 manat, skidkada dur 200 manat. 200 manat alylýan. Ýöne 900 manatlyk kaşlyokda 300 manat götürüp gördüňmi? Götürüp. Onu ýandy götürüp gördüm. 900 manatlyk kaşlyokda bolýar. 550 manat 50 teňe götürmeli okmaý. Şol üçin bu nirde etip bolýar diýe awa magazin etip bolýar. Bolýar. Onda näme? Erdaşan, köp sag bolsun aýdýan. Onda näme? Inni gerek no kiminki? Bahana bilen sen näder? Şuň gelmeden erte gelip, iň normal 200 manata bançyk alyp giderdiň ha? Bançyk mı, babyçka mı? Kim babyçka? Men babyçka de bançyka kim näme pikir edýär, onuň tefsiri ýokman ýadyň. Bançyk ýa-da babyçka ýa-da boyun bagmy. Onu özüň bilen. Gutlayan nerden? Beşlik. Şolum 5-nji ýerde gutlayan erte gelim öz jüýüňden pul çykaryp babyçka alyp gidýär. Owo. Onda näme? 4-nji orunda kim durýan? Şu dostum 4-nji ýerde durýanmy? Bolýar. 4-nji orunda bolsa mehriban dostlar, jemi 6 haryt alyp 2197 manat 30 teňe. Ol bolsa Sum kolmy. Sumkoli, Mavi Türkmenistan. Mavi Sumkoli. Ya sumka yönleri alanana sumkany al ya. Hemme içine salyp ekçek boldum. Dogry dämi? Ekçek boldum. Aslyň razmeri näçe? M. Elkady tüýs maňa berämedim. Ýöne arytlaň bakaty erbetde alyp bolar ýöne belli birde şu sumkaň bakaty näçe dik? 444. O da bolsa bolan noktada. Jinsi, ýöne jinsi dünýä belli iň gowy jinsler Mavi Türkmenistanda we ýagny Mavida we Türkmenistana resmi ýerleri. Şoň üçin ýerletlerden hem alypsyň, skidkada durşuwat. Jemem 1 2 3 4 5 6 haryda alypsyň da. Tole mene burada içine salyp bilýäs. Ýene ýerine gitmeli bolýan da. Tole ha. Nähili duýgular başdan geçip şu içinde näme zat alardyň sen? Özüň hakykatdan. Näme alardyň? Otururum hiç sadım almadım. Gerek yok otururum. Yok, yani şunun içinde fayda aldın içinden diye. Fayda aradın. Kaçlıyor aradın, bol ya. Kaçlıyor onu ipip olsa öz puluna gelip arasın da bol ya. Kaçlıyor. Yine bu kaçlıyor bakadı mehriban dostlar
159 manat. Näme diýär? 900 manat kaşlyga gap, içine de 159 manat kaşlyga salýarsam göterýär. Buň içinde o arkaý 900 manat göterýär. Buň içinde o arkaý galan 700 manat galýada. Ýa-ni 900 manat kaşlygdan 700 manat salýan, zato sen 50 litre gulýan. Şoň üçin mavi 4-nji ýerde. Dogry dämi? Awa. 6 5 4. Indi gedek nogoty. Birinci medalyň eýesi kimdir öýdýän dowlat? Ay, berdak olaymasa. Kim? Atmışsın. Mıda. Sol olaymasa. Bol ya. Üçüncü ormada birinci medalyň eýesi bolsa 1712 manat 20 teňe manatly haridarly jemim 4 tanagy. O bolsa Mergenes 4 tan haritda 1700 manatdan gowrak zadarlyň. Nämeler ýöne ýatda diýen Mergenin 3 minut 30 sekund wagty bardy. Merdan ýaly bir howlukmaş däl, howlukmaş näme zat alyp çykdy. Esasan şu gapçyky iş bolar nämede? Ýöne nemji howlukmadyň hiççilik bir hereket etme. Hatda Ahmedem ýa 1,5 minutny sen hiç sat almadyň. Baxa ora sayladım tamam razmera. Derettim razmer çıkmadı. Son yine de Razmer maylanmal bolla. Sal bol ýani haritlan bakana terederi iň gymmat sadyň näme şu ýerde ha görelim. 5 iň gymmatçymy? 500 jorap berdi bir bu nämede? Ana iň gymmatyň ýokarky hilli 100 000 razmerim 580 manat bahtnyňmy ödem skitkada iň gowy tarapy näme berdi? Onça baka çykýa wagt ondan birden bermek alada ýok mehriban dostlar. Gelip gün alyp gidilen harydy nämişin? 6 ay hiç ýyl öňünden tölegsiz bu ýerden isteni garydyňyz alyp bilýäňiz. Şona ýatdan çykarmaň 6 aýa bölseň näçe taýda 500 manatdan düşýär aýyna. Şoň üçin arkyn şoň üçin bu ýerde zato öňden aýtdan başda men bir zat aljak zato men hilde feredýän edim. Ýok, men hilde tanaşa hilde zatlar bu ýerde bar. Menen Kutlayan näme bilen? Hiç skripte de. Simali niçesine? İcar 3. bol çektim. Üçlük çıktı. Oo, krasavçik. Taylan verdim de 3. yer aldım. 3. yer aldım. Yani sahne 4 boldu da şu. Sahne 4 var. Nerede 4? Ben 3 tane daha görýän. 3 tane daha da böyle kutaya bolýar. Onda näme ýene bir adet mergen okumda üstünlük gepleşimde gelen üçin, gatnaşan üçin köp sağ olsun aýdýan. Çağıranız sağ olun. Yok geleniz sağ olun. Sağ olun mergenjam. Porsenliklerde ýeňiş galan. Onda näme? Birinçden soň haýty medal gelýär? Kumuş. Kumuş medal hemde altın medalyň ikitem o çetde bir de garaş otýarlar ha. Torgunuzy pırsatlar gitdik onna. Hanımlar we janaplar Ada Production'ın YouTube sahypasy bilen bir de tomaşa edýän dostlarymyz, bilen patpişliklerimiz, mehribanlar, Türkmenistan şäherine daşyrutda işläp okap ýören dostlar, gyýlar, oglanlar, gelinler, agalar, ýaşlylar, ýaş keçilerini görüşmek ýaly herekete bereket ýediň bu sanymyzyň iň tolgunlurjy iki dedim toğra iki tem titreyýär şundara bolar derede tem tolgun ýa. Biziň şertimiz nähilekdi mehriban dostlar görýän bolsaňyz jemi 1444 manat pul berilýärdi. Bu nagd däl, kelläňe şo pul dursun, şondan geçmeli däl etaat maksadymyz we şondan näçe az we näçe köp harit alsaň, näçe az pul togmaly, näçe köp harit almaly. Şoda biziň gepleşimiz ýeňe şolýar, sowgudymyzdan näme diýim? Öz saýlan alan haritlary şoňa ýagny ki altın ýyly bolsun, mawy bolsun, aw bolsun şoň adamdan sowgat berilýärdi. Indi bolsa gepleşimizde ýeňiş gazanana görüşmek ýaly ki brandymyz. Şona bilýäs. Ha? Şona bilýäs ha? Dogry, şona bilýäs. Şona bilýäs. ki magazyny ýeňiş gazanany, ona bilýäs. Ona bilýäs. Bilýäs gerek. Ýene kim ýeňiş gazananyka? Onu bilýäsmi? Ýok. Ýok, bilemok. Sen bilýänmi? Näme üçin? Haritlarmy? Bolýar. Onda näme mehriban dostlar? Haritlar bolýar. Haritlar nerede köp gördüm? Men hadam boýunça hemge de beşdi. Mehriban dostlar, illeşler, talipler, ýaşlar, agalar, uýular.
Herekete bereket 7. Finaşmaz ýaly ýeňejimiz Waikiki dukany. Ýeňiş gazanan dostumuz jemi 5 sany harit alyp bildi. Döwlet madar ikisem 5 haritini aldy. Ýöne ikinji ýerde kimke? Jemi opş summany aýdyp beren. Göni, birinji ýer opş summalar aýdyp beren. Birimi-de 1069 manat 95 teňe. Bire 1069 manat 95 teňe 5 harit Waikiki. Biri bolsa 1124 manat 59 teňe 5 harit Waikiki. Kimke olur? Ýagyn seni ulu birinji ýere. Onda näme? Aýtdyk bahamydy. Birinji ýerde bolsa, ýa aýdyşyp ýalyp, Waikiki 5 harit 1069 manat 95 teňe we şol haritlik alan sowatlar onky berekella gutdaýat magar kendel döwletdi. Döwletçan gutduň harityň we ýeňişiň bilip durdyňmy gyrada? Birinji ýerde durdyňa. Eştemede gollalyň dostumyzy. Sen 1000 manatly 5 harit aldyň. Berde 1000 manatly balyk ýany maramyzy. Hiç aladet o da hiç paşty 1000 manatly kapçy götürýän maramyzy. Bir şeýler baý ötdir. Aýtyk barýo 1444 manat berýär edip. Ödem bellemer zadymyz barýo 1 minut 11 sekund wagty bardy. Şol wagtyň içinde 1000 manatlyk suwda ekonomçylyk ýene ýa. Edim wagtym tyrşytdy ýa, pulum tyrşytdy ýa, ha? Töweleme. Öneme. Ýene ol berip döwlet çaputlaryň dostlar. Ýene nährawan toguşaşlar tyňaşmy diýäli. Herekede bereket. Ýediň ýeňjisi döwlet çaputlaýar. Waikiki dukanyna 1000 manatdan gowrak tekelçi. Suwda edilip 5 harydaly 5 tem senki. Onda näme? Jemleje kumynna dostumyz uradýar. Jemleje iň finalny ştrih nämede? Sen modelini bol. Fashion model moda bilen bağlanşykda buňky bäsleşigimiz şertimiz şoň üçin şu hemmeten teneler gamer bolýan we dostlarymyz bilen sawurlaşmaly bolýan. Onda näme mehriban dostlar, men sizden hoşlaşan häzir döwletem özüniň bir firmany ýeňeji bolan stilini sizden hoşlaşar. Sizin hem jaňy sawurlaryň özüňizden abat bolsa iň gowardylar hemmäňe saglyk agzy bir bagyt arzu edýän. Ady Production'ın sahypasyndan kendaşlaşmak gerekkel. Köp sany talepler bar. Instagram we YouTube sahypasyna goşulmaly. Iňe tatam pikirleňiz ýazmaly. Jaňy sag bolsun. Bir bolsa has men bolsa herekede bereket 8-de görüşip olam gatkel uzakda däl. Ol mundan has bolar. Gelmedikler öňüňizde bolan. Gelenlere de men A blokdan sag bolsun aýdýan. Ady Production goňşmetinden hoşlaşýar. Jaňy sag bolsun.